Eý jemagatlylar! Eý musulmanlar! Geçen hepde bir gürrüň geçendir. Ylym, elm, baýyňky bir gat ärzeşi bar, emma edepden derejesi etekdedir. Terbiýet, edep ondan ýokarda, ylym ondan etekdedir. Eger şi terbiýet, şi edep biziň jamaämizde ýörüse, Biziň çagaçyklarymyza, biziň gyzlarymyza, oglanlarymyza ýörüse, nagadar zendigili dogralardy. Bir gyz oglan gelin bolýada, ýadynda-da bada. Näme ýadynda bar? Sogap iş etseň, sogaby gowy görmeli, sogap işi eliňden gitse gynanmaly, şony etseňde begenmeli. Şo terbiýet aňsatjak terbiýet kişi, emma şoň tebiatyna sygsa, Nagadar hanabadalaň içinde ýa är, ýa äriň hanabadasy narahat, biziň oglumyza asyl zenan gelinimiz ähmiýet bermeýär diýip. Aslynda ähmiýet-de berenag özi. Hamana daş ýerlere işlemäne gitjekmişdi-da ertir daň menen. Şoňa turup sagaman ýola salmany öwrenmändir şu mahala çeli. Ol zat bişirip bersin, eline bersin, sogap iş etsin, şuny begendirsem Hudaý menden razy bolar diýsin, ýok o bernamalar däl-ha. Ýa daş ýerlerden geljekmişdik, daň wagty gelip ýetjekmişdik-da. Ýa daňyň yz ýanyna ýetjekmişdik-da. Şoň öňünden edep bilen turup zatlary teýýarlap goýup bir ähmiýet bermek zat hala şoň tebigatyna ýokýanmyşdyk ýa ýokmaýanmyşdyk äriň bernamalary, äriniň bernamalary. Emme şu gelniň terbiýesine salynsa, adamyňa ýa her bir musulmana, çebereseki adamyň bolsa, bu sogap işi gowurmak, hyzmat etmek, sogap işi pikirinde bolmak, sogap iş eliňden gitse gynanmak şoň terbiýesine salnan bolsa, nagat il-gün owadanlanardy. Ýa eýni şu gürrüň äre aýdylan bolsa. Erkege aýdylan bolsa, zenanaň sen şijirek ýagşylyk etmek, zenanaň güldürmek, eýni şu bername zenanasyndan çürimde. Nagadar zendigile hiç bir dawasyz hal bolardy. Ýa näme diýip bir ene ini eze-beze bolmaly öz oglan-uşagynyň elinden. Hususan däde merhum bolandan soňram. Oglan-uşak hemmesi asyn pikirinde ýok-da, bir sogap iş etmelidirin diýip. Näme diýip, ýaňky gürrüň-ha, beter-de şäherleň içinde. Näme, zendigimize ýetişemzak-da. Ýa hemmesi bir neferiň boýnuna dakjak bolýa, ýa fakat körpäň boýnuna dakjak bolýa, ýa fakat agaň boýnuna dakjak bolýa, ýa fakat şolaň birine dakjak bolýa. Ýa başga ýerde işläp-ä, ýa başga ýerde işlemeýä, oly bilmänşik bolup gezmeli. Näme diýip musulmançylykda beýle bolmaz? Ýa öýüne adam çagyryp, ulukon-ulukon kän sadakalary bermek hetmen şondan sogap barmyka diýmelimi? Bes, bir ulukon terbiýet din gürrüňi. Ýene aýdýan, bu bir kyn görmeli zat däl. Tahsylat, ylym başga, emma bir din edebi başga bir gürrüň. Din terbiýesi hanabadala zindigile dogrulmadan çürim bu bir gerek. Hamana şu gürrüňi ýaňky Resulullah jana bir adam gelýär sataşýada şaýat bir ylymly adam ýa dünýäni görüpdir, haryja gidipdir, Urupada gezipdir. Hamana gelip ştada oturan bolsa özi bir professormyşdyk. Nämä güýmäp otyr ahun diýse men şoňa ak jogap aýdýan. Bi güýmenmeli däl. Bi ynsanlara edep öwredýän gürrüň. Ynsanlaň zindigisi, hamana bir öý owadan, maşyn owadan, kompýuter owadan, hemmesi ahyr sistem beter peşreft demişdikda, emme öýüň içinde mähebbet, bereket, zindigiň nury ýörimese ärzeşi barmy? Zindigide her gaýsy gelin, gaýnene, är, heleý öýüň içinde her gaýsy bir gut bolup ýaşap bä, şol adamyň özi heýwere gowy düşünýädä meň şu aýdýan gürrüňime. Şony öýüniň içinde görüp otyda bu gürrüňleri. Emma ruh etmeýär daşaryk. Emma ýüze çykarmaýar, ruh etmeýär. O hem näme diýýär? Şu gürrüňleri oýun tutjak bolýar-da. Näme gürrüňe güýmäp otyr, ahun gije on ýarymda diýýär. Bi edep, terbiýet zindigilere jan berýär bu gürrüň. Zindigilere jan berýär, ruh berýär. Zindigilere nur berýär, arameş berýär, bereket berýär. Nahweýi zindigini öwredýär. Oňam ýene bir gürrüň bar şuň içinde, hamana şäherleň içinde, ýaňky aýdýan gürrüňiň-da, şäheriň içinde ýaşap ýören kän şumal oturanlaň içinde. Şäherleň içinde bir zat ýatdan çykypdyr ahunjan. Her kim zindigisine başagaý näme etmeli? Ertir turýa, hamana ýa edarasyna gitjek, ýa medersesine gitjek, ýa debiristan danyşgasyna gitjek, ýa tükanyna gitjek, hulasa şi zindigiň başagaýlygy bir gowy iş, gowyň ähli bolmak, bir sogap etse begenmek, sogap elinden gitse gynanmak, bi barnamalar ýitip barýa näme etmeli? Ýitip barýan bolsa şi gürrüňleri ýaýratmaly öýlerde. Dogançyklaňa ýaýratmaly. Zeft bolýanyň üsti bilen ýaýrat, özüň düşüneniňi aýtda ýaýrat. Hulasa ýaýratmaň barnamasynda bolmaly. Tä zindigilere girsin. Hemüniki şymal sen eşdip dukaň gursagyňa nur girýä, zindigiňe bereket girýä, eý musulmançylykda şu zatlar ba-ha diýýäň. Hem ony eşdeňde dünýäň zyndanyndan bir çykýaň, adam bir arameş sähraýy nuruň içine girýäň, şuny ýaýratmaly-la. Ýagny adam hamana şu mejlise gelip bilmeýän-de bolsa, oturan ýerinde guşisiniň üsti bilen eşitmek gerek şuny. Güne bir on dagyga, güne on bäş dagyga. Fursatda, maşynyň içinde, gidip gelýärka, ýolda barýarka, bu gat guşilerde biderek zatlar içinde bolandan, şu din gürrüň içinde bolmaly, tä gursagyna nur girsin, goý iş jaýynda, işine barýarka, işinden gelýärka, ýagny ýadyna salyp dursun. Ýadyna salyp dursun. Tezekkur berip dursun. Heý, dünýä bulaşyp bir gün gara ýere girama-ha. Saňa sogap-da gerekdir-ha, dünýäňe we ahyratyňa diýip şu gürrüňleri ýadyna salyp dursun. Üç-dört dagyga wagtymyz bar häzir. Ýene-de din adamsy, sen ki diniň içinde gezipbäň, ýa sofi, ýa molla, ýa meselen bir ahunjandan baryp ders alýaň, Merdi amal bol. Gowulaň hemmesini gowy gör. Gowulaň hemmesini gowy gör. Ýo men gowy görýän, gowy görýänsiň, gowy görýän bolsaň öz ustadyňdan başga kişi ýamanlajak bolma. Gybat haramdyr. Maňa haram bolşy ýaly saňa-da haramdyr. Hemmämize haramdyr. Töhmet etmek haramdyr. Hudaý hemmämize deň haram edipdir. Çenançy iň uly kon pire haram edipdir, iň sadada çopany-da haram edipdir. Depbe-desteň ikisiniň haramlygy. Ikisine deň hokum. Ýa eýýuhellezine amanu, Eý iman getiren bendäm diýýär. Her kimke bolsun. Her kim bolsun. Eý iman getiren bendäm diýýär. Hemmesine deň edipdir Hudaý Taala. Ýaňky adamy gözde gowy we gowyny edýänleri gowy görýän. Tamam boldy. Ýüz işi gowumyşdyk. Ýüz işi biderekmişdik. Bir adam ýüz edýän işi biderekmişdik. Ýüz iş gowumyşdyk. Ýüz däne gowusyny aýdyberdi. Ýüz däne-de bideregi barmyşdyk. Ýok, bu bir däl. Ýüz däne gowusy bar, birje däne bideregi bar. Fakat şo bideregini alýandyr. Şu özüniň uly biderekliginiň alamatydyr-a. Näme nury ýok-da gowyny görer ýaly. Özi biderek adam bolansoň fakat şo kem ýeri görýändir. Keplände-de şony aýtýandyr. Görende-de şony, eşidende-de şony-da. Biz gowulygyň ugry däldir. We ahyrky dersde näme? Ahyrky ders, muny birje kep bilen tamam edeýli. Hezreti Omaryň ogly aýdypdyr. Ak nesihat ýüregiňe sal. Kim aýdypdyr? Hezreti Omaryň ogly aýdypdyr. Kim aýdypdyr? Hezreti Omaryň ogly aýdypdyr. Şuny okyp, terjüme edip tamam edeýin. Wallah! Law sumtun nahara la uftiruh. Kumtul leýle la anamuh. We enfaktu mali fi sebilillah. Summa amutu we leýse fi kalbi hubbun li ehli taah we bugdun li ehlil masiýeh ma nefani zalike şeý'a. Keza fi faýzil kadir lil Mennawi kuddise sirruh. Hezreti Omaryň ogly aýdypdyr. Alla bilen and içýän diýipdir. Ömrüm ötinçäm araza tutsam. Ömrüm ötinçäm araza tutsam. Ömrüm ötinçäm gijele namaz okysam. Eý gowja adam! Eý mesjide gatnaýan! Allah üçin gulak as! Eý pire golun berip gol berip çöke düşen! Allah üçin gulak as! Saňa-da nesihat gerekdir. Hyýal etme saňa nesihat gerek dälmika diýip. Hezreti Aly nesihat gulak asýanmyşdyk. Nesihat maňa-da gerek we hemmämize gerekdir. Hezreti Omaryň ogly aýdýar, Eger gijeleň şo durşun ybadat bilen geçirsem, eger gündizler şo durşun araza tutsam, malymyň şo durşun sadaka bersem, Kyýamata baramda maňa hiç peýdasy ýok, bir gazat gapdalymda bolmasa diýipdir. O-da näme zat? Hudaýyň dostlaryny gowy görmek meň içimde bolmasa diýipdir. Hudaýyň dostlaryny gowy görmek meň içimde bolmasa, ömrüm araza tutup, ömrüm gijeler namaz okyp, zikir, tesbih, muragabat, hadys, tefsir ders aýtýar, hadyslara ökdemişdik, Buharydan aýdýanmyşdyk, Muslimden aýdýanmyşdyk, öýe görä tebliga ökdemişdik, emri-marufa ökdemişdik. Emma gowy adamlary gowy görmek şoň ýüreginde ýok-da. Ýa tesbihini jak-jak edip mesjide gatnaýanmyşdyk. Şu gowy adamlary gowy görjekkäden-de. Ýa bir adamy Hudaý tarapyndan-da, Eý, palany Allaň dostudyr-ha diýip şoňa aýdylsa-da şony gowy görjekkäden-de. Bahylçylygy bilen, ýa hasudçylygy bilen, ýa özüniň içindäki biderekligi bilen. Hezreti Omaryň ogly näme diýýär? Şol adam kyýamata baranda syfr bolup barar diýipdir. Allaň dostuny gowy görmek diniň içinde mäkäm gürrüňdir.